Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. Honnon mersi bolup bi. Inne bir adam kärçilik tapawyny görkezjek bolup şeýle gurlap beren adam. Ýöne şu zatlaryň hemmetiniň içinde iň esasy aýdylan söz bar. Şoň kakazy şoňa uniwersitet hökmünde bolupdyr. Kavlamı yatan yere yaktı, zayi cennet bolsun. Ay, sizin hemmäňiz üýt köşükde, ha? Sen aýarlyganyň goşgy ýazypdyr. Onuň bir ýanky, senem onuň ýankymyň ýene goşgyna bitke, senem goşupsyň, hemmäňiz üýt köşük talantlylar. Sen aýarlyganyň diýsen, mara şol ýanky bir hemme biznesler paýlap beren aýarlyganyň dämi? Ha? Bu mega proyektleri edip şonu öğrettim atan. Ha? Dini öz araňyzda paýlaşyp, ýurdu paýlaşdyňyzda öz araňyzda çürükler. Ha? Şo medýany işin, şonu öğretdim kakan. Ay, kıblan gitti, näme diýip, poda indi ol kıblan sen. Ha? O türmede ol işlän wagty ol görgül zenanlaň näme görünni bir Allah bilýär. Onu honnon mert eden bolup bara kahraman etjek bolýarmy men düşünemek, ya peýgambere de aýdam diýärmi senem? O haram maşam mara oňalyk bir ymtylly peýgamberlik derejesine ýetjek bolup. Näme kakan şeýle ýaşy zadadyr öýdýärmi sen? Ha? Nä peýgamber diýjek bolýarmy? Näme diýjek bolýarmy? O kanmalyp honnon ma bärsi tülmüren bolup. Halkyň haky bar. Народ имеет право.